Howanyň temperaturasy Darganatyda -15, Aşgabatda -10 gradusa çenli pese gaçýar. Ýylat ýyladyşdaky näsalykllardan we döňokçulukdan şikayet edýär. Şu günler Türkmenistana sowuk we çyýgly howa akymy aralaşýar. Howanyň temperaturasy Darganatyda gijelerini -15, gündüzlerini -5 gradusa, Aşgabatda gijelerini -10 gradusa çenli pese gaçýar. Yerli ýaşaýjylar ýyladyş ulgamlaryna döreýän näsatlyklar sebäpli hem de döňokçuluk derarly durmuş deskalarynyň hatardan çykmagy bilen dürli kynçylyklara sebäpdar bolýarlar. Bularyň jekmejekliği barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä sowuk howa netijesinde Darganatanyň etrap merkezinde we Lewawyň bir näçe çarwadar pasiýologyna şol sany halkawaatda agyz suw turbolary doňly. Doňokluk owalardaky suw arasalaýjy kiçi deskalaryň işine pätkil berýär. Ençeme adamlar agyz suwdan kötenýärler. Häzir ýaplaryň suwlary hem kesildi diýip Lewaply bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Habarçy ýylatyň suw üçinçiligine suw daşaýjy ulaglaryň wadawozlaryň ulanylýanyny habar berdi. Wadawozlar bilen gawaklydan suw daşap ýylata satýarlar. 20 litr suwuň bahasy käbir obalarda 12 manat, käbir obalarda 15 manat diýip bir Lewaply aýtdy. Amy derýanyň kenaryna goly ýerleşýän gawakly geňeşligi däne we etrawynyň çägine girýär. Darganatyda sowuk howa 20 noýabrdan bäri dowam edýär diýip bir Darganataly gurrun berdi. Munun ozal Azatlyk radiosy Darganataly ýaşaýjylaryň sowuk howada odun we mal tezegini ýakyp ýylanmaga çalışýanlyklaryny habar beripdi. Bu aralykda Azatlygyň beýleki bir habarçysy paýtagyt Aşgabatda howanyň temperaturasynyň gijelerini -10 gradusa çenli pese gaçýanyny, yerli ýaşaýjylaryň ýyladyş ulgamlaryna näsatlykdan şikayet edýänligini habar berýär. Habarçy Aşgabatyň hususan köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna ýyladyş batareýalarynyň otoglary kadaly ýylatmaýanlygyny habar berdi. Bir näçe gedek jaý dolandyryş edarasynyň gelip batareýalary seredip gitdiler. Turbolarda suw lykyrdaýar. Ýöne ne basyş bar ne de ýyrylyk diýip bir paýtagtly gurrun berdi. Gijelerini temperatura -10 gradusa çenli pese gaçýar. Kondisionerler çydamaýar. Adamlar ýylanma üçin aşhanadaky gaz plitalaryny ýakyp goýýarlar. Ýöne bu ziýan diýip beýleki bir Aşgabatly aýtdy. Ol şeýle halatlarda gaz basyşynyň peselýänligini, köp pejin ötüşýänligini we munyň bilen zäherlenme hadisalarynyň hem bolanlygyny gurrun berdi. Gazyň sızmagy netijesinde ýüze çykan partlamalar barada eşitmedim. Ýöne şeýle hadisa ýüze çyksa geň almyryn diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy sözüne goşdy. Türkmenistanyň şäher ýerlerine köp gatly ýaşaýyş jaýlary merkezleşdirilen ýyladyş ulgamlary bilen ýyladylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde gurrundaş bolan bir ýerli hünärmen Aşgabatda hatda 1980-nji ýyllaryň ahyrlaryna 2000-nji ýyllaryň ortalaryna gurulan jaýlarda da infrastrukturanyň sanynyň çykanlygyny gurrun berdi. Ol paýtagtyň ençeme etraplarynyň ýaşaýjylarynyň köp ýyl bäri her gyş ýyladyş bilen bagly kynçylyklary başdan geçirmeli bolýanlyklaryny gurrun berdi. Bizde 20 ýyl bäri ýagdaý şeýle diýip ol sözüne goşdy. Habarçynyň gurrundaşy 10 ýyl töweregi mundan ozal turbolaryň plastik turbolary bilen çalşyrylandygyny, ýöne munyň jaýlary ýylatmakda netijesi synaş bolanyny aýtdy. Ýyladyş batareýalaryny bir zatlar lykyrdaýar. Biz batareýalaryň howasyny çykarýarys, ýöne suwuň ýylylygy pes diýip paýtagtly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. 3-nji ýanwarda Türkmenistanyň döwlet telewizionýasy ýurdun hidrometeorologiýa gurulugyna salgylanyp şu hepdäniň dowamyna ýurdu demirgazyk kulmatardan sowuk we çyýgly howa akymynyň aralaşýanlygyny habar berdi. Resmi howa maglumatyna görä şu hepde howanyň temperaturasynyň gijelerini Balkanly we Ahalda -9 marda -12, Lewapda we Daşowuzda -13, Aşgabatda -7